Dogan aýy sepenç, Sure Maide. Ýa eýýühellezine amenu ittakullaha webtegu ileyhil wesile. Allah eý iman getiren adamlar Allahdan gorkuň, Alla ýakynlamakdan üçin wesile talap ediň diýipdir. Wesile hiç kimiň inkary ýok. Bir adam gelip biz wesile tutunmaklygy Allaha garşy, Alla ýakynlamada üçin kabul etmeýär diýse, şol adam külen ähli sünnet we jemaatdan däl. Ýöne gürrüň şonda wesile näme? Wesile Tefsiri icmaýy ähli sünnet şu aýany bardan gözläň aýy sipen sure maide. Eger bir tefsir tapsaň şu meň aýtýan zadymdan başla. Tefsiri icmaýy ähli sünnet şi wesile diýerler iki zat iman amaly salyh. Imana tewessül etmeklik Kuranda gelipdir. Imany wesile tutunmaklyk Kuranda gelipdir. Rabbena amenna fagfir lena zunubena. O da açyklaýan o da Rabbena dogasy. Ämenne, iman getirdik, şuňa diýer wesile. Fagfir lena, ýene doga etýärsiň. Pes wesile diýenleri awwalynda, ahyrynda Allahdan dileýäň, ortada sen bir zada salýarsyň. Onsoň şu zady Allahdan diläp, Allah Taala bir söýýän zady bar, iman söýýän zady. Ämal-da söýýän zady. O hem öňçe imanyň wesile etmekde Kuranda gelipdir. Ämaly wesile etmeklikde Seýid Buharyda Ashabur Rakim diýip Pygamber sallam şo tada bar hem üç neferiň dastanyny aýtýar. Ki üç nefer bir dagyň kewegine gaçýarlar. Bir gara daş, bagyşla gara diýip häk etmän, bir ulakan daş gelip şu garyň gafany gapak bolýar. Onam bile näme etmeli? Her gaýsy eden gawy eden işini wesile etýär. Onam şo wesile hakynda wede, sen iki rekat nefil namaz oky. Ýa Allah, men şu iki rekat nefil namaz senden üçin okydym. Ýa Allah şundan razy bol, men palan hajatymy bitireweri. Bir ýetime sadaka berýän, bul dul zenana sadaka berýän. Haýsy bir etýän amaly salyhaňy ara wesile edip Allahdan dileýärsiň-da. Onsoň wede, Wesile pygamber nehy etmäpdir. Ýöne gürrüň şuň üstünde ki, wesile diýenleri Allahdan dilemeli, ara bir zat almaly. Indi wede Henefi mezhebiň gürrüňini aýdaýyn. Henefi mezhepde aňyrbaş wesile, ne ahyr daşy. Şondan aňyrda wesile ýok. Aňyrsyna şoň wesile diýilmeýär. O-da näme? Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna. Munda kim aýtýar? Allama Şami rahmetullahi Reddul Muhtarda Faslun fil beýanyň içinde bir fasl bar. Faslun fit tewessuli minallahi subhanehu we taala. Şu taýda Allama Şami rahmetullahi aleyh Imam Azam rahmetullahi aýdan kebini getirýär. Aýak, ýa Allah falanyň hakyna, bi hakky Fatyma diýip doga edilýär. Şu falanyň hakyna diýip doga etmek dogrumy ýa dogry dälmi? Şoň üçin gürrüň etýär, gürrüň etýär, ahyr men etýär şuny hak diýip dilemeli. Ýa Allah öwliýalaryň hakyna, pygamberleriň hakyna diýip doga etmeli diýipdir. O näme diýipdir? Şony biz ajam Arap dä hakdan menzur näme biz düşünşekýä hä adamlaň Allatagdan haky wujubysy bar-ow Hudaýyň boýnuna bir zat oklasaň boljak-ow şu forum galat pikire sebäp bolsa bolamaly bula nehi diýipdir ýöne diýipdir ew yuradu bil hak eger şi hakdan murat şun tutulsa el hurmetu wel azama ullugyny şolaň sylagyny feyekunu min babil wesile we kad kalallahu taala webtegu ileyhil wesile ýa Alla öwliýalaň hormatyna pygamberleň hormatyna şehitleň hormatyna şeý diýip doga etmek bu-da jawazyň gürrüňi Şolaň hormatyna doga edeniň sebäpli men dogaň hetset-leset kabul bolmaly diýen gürrüň-de ýok. Şol weden çytada wesile diýerler iman, ämal. Hormat-da muňa-da ämala wesile diýilýär. Näme bolam? Ýagny ýa Allah mende amal ýok aýdar ýalak. Ýa Allah men sen öwliýalaň gowurýaň, sen şehitleň gowurýan, seň ýolunda muhabbet edip berleri gowurýan. Mende amal ýok, ýa Allah men şolaň amallaryna tewessül etýän diýip batdygyň. Onam pygamber wesileden nehy etmäpdir musulman dogan. Ýöne wesile diýenleri Allahdan gaýry çagyrmak däl. Wesile diýenleri Rabbena Allahdan dilemeli, ämennä ortada dogaňy etmeli, wesiläňi wesiläňi etmeli, ýene ýene ahyrda Allahdan dilemeli.